Yurdumyzyň turganlary karate-do oýunça ýetginjeklerin, ýaşlaryň we ýaşy 21-den uly bolmadyk turganlaryň arasynda Filipinler Respublikasynyň paýtagty Manila şäherine geçirilen Aziýa çempionatyna üstünlükli çykyş etdiler. Ýaş aýratynlyklaryna görä 55, 57, 75 kilogram agramlarda çykyş eden turganlarymyz 3-nji orny eýläp, brons medallara munasip boldular. Sportun bu görnüşiniň durly uğurlaryna şekilleşikli tutulşyklar hemmeleriň üns merkezine boldy. 30 döwletden 560-dan gowrak turganyň gatnaşan halkary ýarşynda ýyleşlemeden gazanan üstünlikleri gowanyjydyr. Ustatlyk artdyrmakda öýl boşly mektebe öwrülen ýarışda esasy güdipe ýokary netijeleri gazanmak boldy. Sport bäsleşiginiň çekilişli häsiýeti turganlarymyzyň ýokary taýýarlygyny äşkar etdi. Halkary ýarışlaryna belen sepketleriň eýinilmegi ýokary derejeli ýygydaly turganlyşyga bagylar. Bu ýagdaýa berk eýerilmegi ul ýeňişlere ynamly ädimdir. Aziýa çempionatyna ýyleşlemeden üstünlük gazanmaklary hormat prezidentimiň hemde gahrman arkadamyň ýurdumyzda sporty üstünmek barada amala aşyrýan işleriniň ajaýyp meýwesidir.